Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşda Baky tarap ýolundaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýas. Garaşda Baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen paratatly ýol başlygyna alynıp barýan işler berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne münasip ýürelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýlerini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 26 aprel hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir orunmatarlarynyň Aşgabat şäheriniň hem welaýetler häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna gatnaşjylar alınıp barýan işler barada hasabat berdiler. Döwlet başlygynda diýärimiziň baş şäherine alınıp barýan işlerini ähli görkezijleri babatdan nusgulyk bolmalaryny ölçüşip paýtatymyzda durmuşa geçirilýän toplumlaryň şäherleriň şäher ilatynyň awadançylyk derejesiniň hem paýtatymyzyň ekologiýa ýagdaýynyň ýokurlanmagyny gönükdirilmeliligini bellädi. Hormatly prezident bu Türkmenistan parahatçylygyň öňüşmagyny watany şygarasyna geçen şu ýylda boljak wakalaň aýratynam paýtatymyzyň 140 ýylynyň hemem watanymyzyň garaşdygynyň şanly 30 ýylynyň üren uly jemgyçilik syýasy ähmiýetini bellädi. Şundan uralyp täze galan ulanylmagy berilmegini belenen tertibi hemem bildirilýän talaplara laýykda üpşün etmek möhüm güýpe bolýar diýip hormatly prezident aýtdy. Hemem bu wagtda birnäçe anyk taýşyklar berdi. Milli durumda Daşkent seýilgäh bilen baglanyşykly tasaman durmuş geçirmeginiň türkmen hemem özbek halklarynyň gatnaşyklaryny hasam ösdürmekde. Şeýle munun belekde putulanmakda möhüm ähmiýetli işleň biri boljakdyny. Hemem ödürli uğurda ýaýwangylarlaryň hyzmatdaşygyň depkinli ösdürmegine uly ýardam berjekdigini aýratyn bellädi. Hormatly prezident bu ýurdumyzda buğdoýyň bol hasabyny ösdürip ýetişdirmek, hemem azyk üçinçiligini putulanmak üçin buğdoý meýdanlaryny ösüşdigini tutmak, hemem mineral dökümler bilen imitlendirmek işleriniň depkinli güýçlendirmegini zerurdygyny aýtdy. Şoň ýalam gowy kişiniň ýokary hili geçirilmeli. Şeýle arsenik kadalara laýykda belenen möhretlerde tamamlanmagyny üçin etmegi. Burada alınıp barýan işlerini depkinli güýçlendirmek taşyrdy. Yeralman we göýek bagçy ekinleriniň arsenik kadara laýykda ide edilşi berip gözlegçilikde saklanmalary. Munyň özi olaňy ýokary hasabyny almagy mümkinçilik berer. Milli durumda ýurdumyzda 2019-2025 ýylaçany durmuş ykdysadyny ösdürmegiň maksatnamasyny hem owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine degişli birnäçe anyk taýşyklar berdi. Şeýle hem belenen meýilnamalaryň ýokary hiligi öz wagtyna ýerine ýetirilmeli bardy görkezme berdi. Mundan başga ýurdumyzyň mukaddef garaşdygynyň şanly 30 ýyla münasibetli welaýatlarda açyljak medeni durmuş we önümçilik tesirlerini guruluşy işleriniň alınıp barýyşyny ýygydarly gözlegçilikde saklamagy degişli birnäçe taýşyklar berildi. Hormatly prezident bu owatana toplumynyň milli ykdysadyň möhüm puduklarynyň biridigini bellep, oňy işiniň netijelerini ýokurlanmak, möhümlerini işleri belenen möhretde hemem ýokary hili geçirmek bilen baglanyşykly meselelerin hemişe üns merkezinde saklanmalygyny bellädi. Hemem bu wagtda birnäçe anyk taýşyklar berdi. 27 aprel hormatly prezident bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir orunmatararynyň gatnaşmagyna sanly ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oň dowamyna vice-premierliň gözlegçilik diýen ulgamlaryny alınıp barýan işleň netijeleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Şeýle döwlet durmuşa degişli başga da birnäçe meseleler garaldy. İş maslahatyna gatnaşjylar alınıp barýan işler barada hasabat berdiler. Şununla baglanykda hormatly prezident bilen paýhatly pederlemeden döredön milli gymmatlyklaryny, halkymyzyň dünýä nusgulyk ýagşy desuruny gorap saklamak, almutaýdan öwrülmek hem giňden wagt etmek boýunça alınıp barýan işlerini toplumlaryň häýeti eýe bolmalygyny bellädi. Döwlet başlygynyň belleşýär Türkmenistan parahatçylygyň we öňüşmagyny watany ýylynda 140 ýyllyk belenilýän paýtatymyzyň ýeten derejesi barada giňişlerini maglumatlar berýän makalalar, hemem gepleşikler taýýarlanmalary. Şeýle halkara şäherleriniň geçirilýän merkez hökmüne ikrar edilen Aşgabatyň ekologiýa derejesine möhüm orun berilmelidir. Şeýle Aşgabat barada döredilen goşgulary aýdymlary dünýäniň dürli dillerine neşir etmek boýunça degişli işler geçirilmelidir diýip milli liderimiz bellädi. Hemem bu wagtda birnäçe anyk taýşyklar berdi. Hormatly prezident bu ýurdumyzyň bilim edaralaryny ören jogapkärligi urunga başlanýanyny aýdyp, okuw ýylynyň tamamlanmagy bilen geçirilýän soňky jaň davralarynyň gurumçylyk derejesine möhüm ähmiýet berilmeligini bellädi. Döwlet başlygynda gurulýan şäherlerde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ýeten derejesi, üsüp barýan ýaş nesilläň bagtyarlygy öz beýanyny tapmalygyny bellädi. Soňky jaň davralary 140 ýyl belenýän Agşäherimiz Aşgabatyň nurany günnüzlerini, äli moşur öwüşgünli akşamlaryny wasp edýän şäherlere, ýaşaň durmuşyna möhüm ähmiýet berýän, ýaty garjy taryhy ähmiýetli wakalara baý bolmaly. Hormatly prezident bu Aşgabatyň gadymy şäherdigini, taryhyny dürli döwürlerine paýtatymyzyň ösüşine möhüm ähmiýet berilenini bellädi.
Berqarar döwletimiň bagtyrlykdygyny ýurdumdan baş şäheriniň hemme taraplaryň sadaşly ösüşi, onu adamlaryň bagtyar durmuş üçin zerur şertlerini döredilmegi bilen baglanyşykly meselelere möhüm ähmiýet berilmelidir. Muňa şäheriň 140 ýyllyk toýunyň bellenýän günlerini alyp barlaýan taýýarlyk işleriniň ýokary guramaçylyk derejesiniň üçinedilmegine wajypdyr diýip milli liderimiz aýtdy. Hormat prezident bilen Aşgabat şäherine ykbalyny baglan, hemem şäheriň ösüşine munasyp goşan şahsiýetleri döwlet derejesinde sarpalamak meselelerini wajyp duran üntüşekdi. Hemem bu wagtda birnäçe anyk taşlyklar berdi. Hormat prezident bilen ýurdumyň ykdysadynyň sadaşly ösüşine kiçik we orta telekeçiligiň möhüm orny eýleýänini bellep, bu düzümliň işiniň netijeli häsiýeti ewolma orny zerur taýlaryň edilmeligini öňtüşekdi. Şundakda ähli ýerlerde elektron sowdany guramak babata anyk taşlyklar berildi. Milli lidermada täze okuw ýylyna birinji synpa kabul edilýän mektep okuwçylaryna beriljek notebooklyň nusgalary bilen içken tanışyp, olaryň dünýä ürünlerine laýyk gelmeginiň möhüm talap bolup durýanyny bellidi. 28 aprel hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow video maslahat görüşüne Areti halkara kampaniýalar toplarynyň ýolbaşçysy Igor Makarov, Kings Parsing hukuk kampaniýasynyň baş direktory we hyzmatdaşy Andrew Hrusko, Rizvi Travers Management kampaniýasynyň esaslanjylarynyň biri, hemem baş maýa goýum direktory Suhail Rizvi, Legacy Maliýa kampaniýasynyň baş direktory, Areti halkara kampaniýalar toplarynyň prezidentiniň geňeşçisi Yevgeniy Frenkov bilen duş geçirdi. Hormatly prezident we Türkmenistanyň netije hyzmatdaşy ösürmegi maksat dünýälik üçin iş öýülleri minnetdarlyk bildirdi. Milli liderimiň belleşýäri ýurdumyzda ýeri halkara iş öýüldüzümleri hemem dünýäniň öňde barjy kampaniýalary bilen özara bähbit atnaşyklary giňeltmäge uly ünsürýär. Hormatly prezidentiň belleşýäri bu duşy hemem aralyk maslahatlaşmagy çykaran meselelere amala aşyrylan strategiýanyň bölegidir. Milli liderimiň Türkmenistanyna taslamalary amala aşyrmagy atnaşmak üçin halkara maýdarlaryň konsorsiýumynyň döredilmegi wagtda gepleşiklerine başlanýanyny gollap, iş öýülen ähli ururgunça tekliplerine gyzyklanma bilen garamaga taýýardygyny aýtdy. Döwlet başçymyzy Haýkaty Mälikul Berdimuhammedowyň ardan çykan derarly aýdany tüýsürekden duýgdaşlyk we goýluk sözler üçin kampaniýanyň ýolbaşçylaryna minnetdarlyk bildirdi. Duşuň ahyryna milli liderimiz hemem iş öýülleri birege päýek niýetli arzuwlaryny aýdyp, ananyşmak we özara bähbitlik ýürürleri esasyna hyzmatdaşlygyny dowam etdirejekdigine anam bildirdiler. 29 aprel hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Gypçakda ýerleşýän baş meçitde beren agdaşar sadakatyna gatnaşmak üçin Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew paýtagtda geldi. Dostlukly ýurdun başçylygyny Türkmenistan prezidentiniň Owutgan köşkler toplumyna tarap urdy. Bu ýerde Özbegistan Respublikasynyň prezidentine hormatly prezident bilen mähli garşylady. Soňra geçirilen gepleşikden başynda hormatly prezidentiň belleşýäri atyrlyň jümmüşini göz başarýan türkmeni özbek gatnaşyklary hakyky dostlugyny hemem ata-babalarymyzyň parasatly wesiýetlerini dowam etdirýän halklarymyzyň köp asyrlyk hoşniýetli goňşuluk täýäplerine dayanýar. Dostlukly goňşy döwletiň başçylygy hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň haýkatynyň aradan çykmagy derarly milli liderimiz hemem maşgara agdalaryna gynanç bildirip, şu agyr pursatlarda sabar takatlyk, ruhy durnuklyk arzu etdi. Belent mertebeli mehman şerekeme Türkmen lideriniň Türkmenistanyň baş meçidine berýän agdaşar sadakatyna gatnaşmagy öz üçin uly hormatlaryny berlep, berilen sadakanyň hemem okulyny aýat öýürlen beýik bir baryň dergähine kabul bolmagyny dileg etdi. Milli liderimiz duýgdaşlyk hemem medet berýän sözler üçin prezident Şawkat Mirziýoýew minnetdarlyk bildirip, Özbegistanyň prezidentiniň şu agyr pursatlarda hakyky dost hökmüne gynanjyny paýlaşýanyna ýokary baha berýänyni bellädi. Özara düşünmek hemem ananyşmak ýagdaýyna geçen duşuň dowamyna iki döwletiň başçylary türkmeni özbek gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýy hemem geljeki ulargynça pikir alşdylar. Şeýle-de olar gadanlaryň iki tarapyň araşyklary ýerine ýetirmeň şäherlerinde Türkmenistanyň hemem Özbegistanyň durmuş ykdysady ösüşiniň esasy urlary hemem geljek üçin niýetlenen mailnamalary ara alyp maslahatdaşdylar. Şeýle-de taraplar özara gyzykma bildirilýän Sewit gün törtibiniň hemem halkara syýasatynyň birnäçe wajyp meseleleri boýunça pikir alşdylar. Soňra Türkmenistanyň hemem Özbegistan Respublikasynyň prezidentleriniň bilelikdäki uly kerwany Gypçakda ýerleşýän baş meçide tarap urdy. Şol ýerde ana şamsyna agdaşar sadakat berildi. Oňa mukaddes oradaýyna geçirilýäniň çuňgury manysy bardyr. Iki dostluk ýurdunyň liderleri Türkmenistanyň baş meçidine gelip kümmete bardylar. Türkmenistanyň ilkinji prezidentiniň ýagty ýadygaryny hatyrladylar. Kümmette Türkmenistanyň hemem Özbegistanyň müftileri aýat we dua okudylar. Döwlet başçylary hükümetten çykyp meçide tarap urdular. Şol ýerde Türkmenistanyň hemem Özbegistanyň müftileri aýat okudylar. Hemem mukaddes oradaýyna berilen sadakan şeýle okulyny aýat öýürleňi beýik bir baryň dergähine kabul bolmagyny dileg etdiler.
Häzirki döwürde jemgyýetiň ruhy sagdynlygyny hem ahlak taýdan kämeligini üçetmek, taryhy, medeni mirasa sarp goýmak, ata-babalarymyzyň hem tutuş adamlaryň nesilden nesile geçirilip gelýän däplerini artyrmak, gyzyklanma bildirýän taraplaryň ählisi bilen dostluk gatnaşyklary putulandyrmak hormat prezidentiň başçylygyny amala aşyrlayan syýasatyň ileri sürýän urdur. Soňra prezidentlary Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Şawkat Mirziýoýew Agdaşar sadakatynyň geçiriljek ýerine geldiler. Hormat prezident bu sadaka gatnaşyjylar bilen salamlaşyp ata-babalarymyzyň ilim munum bolmasa, aýym munum dogmasyn diýen parasatly sözlerini getirdi. Şol nukta nazardan uly hormat goýup hakamy, kıblamy ýatlap, ählimize bir tupranyň başyna jemlendik diýip döwlet başçymyz aýtdy. Halkymyz agdy bire taňry berdi diýipdir. Şoň üçin hem mehriban kıblamyň 7 geçenden soňra birinji an akşamynda agdy berlikde bir tupranyň başyna jemlendik. Ata-babalarymyz ýaz bilen toýy bilegiler diýipdirler. Goňşularymyz, dostlarymyz, doganlarymyz begenen ýerimizde bile begen ýalar. Gynanyň ýerimizde biziň bilen bile gynan ýalar diýip hormat prezident bu sözünde dowam etdi. Döwlet başçymyz Mäli Kulaganyň ardan çykma derarly bildirilen köp sanly duýgdaşyk sözler üçin taňry ýarkatyny aýdyp urada aýna berilýän Agdaşar sadakatyna Özbegistanyň bilen mihmanlaryň gatnaşýanyny beledi. Halkymyz Özbegistan özbek halky bilen asyrlar bäri dost ony gatnaşyklaryny saklap gelýär. Ata-babalarymyz kıyamet güni goňşularyny ýepdir. Sözüniň ahyryny hormat prezident öz adyndan hem türkmen halkynyň adyndan prezident Şawkat Mirziýoýew hem özbek halkyna şuňgur hormatyny beýan etdi. Şeýle Agdaşar sadakatyna gatnaşýanlar üçin taňry ýarkatyny aýtdy. Özbegistanyň lideri hormat prezident milli liderlerimiň ýakynlaryna dostlukly türkmen halkyna uly ýetdi. Döwlet başçymyzyň haýkaty Mäli Berdimuhammedowyň ardan çykma derarly gynanjyny bildirdi. Hem duýgdaşyk sözlerini aýtdy. Belent mertebeli mehmanyň belleşýäli öz ömrüni jemgyýetiň hem döwletiň bähbetini gormagy, mugulumçylyk kärine bagyş eden Mäli Kulaganyň ýagty ýadygarlygy türkmen halkynyň hakydatyna müdümlik galar. Hormat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow özbek kardeşine gynanjyny paýlaşýan üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň müftisine teberek çykyp bermegini haýyş etdi. Türkmenistanyň müftisi teberek çykdy. Şondan soňra Agdaşar sadakatyna gatnaşýanlara nahar çekildi. Nahardan soň iki ýurduň müftileri aýat töwür etdiler. Hormat prezidentiň beren Agdaşar sadakatynyň hem okuryny aýat töwürleň beýik bir barang dergähinde kabul bolmagy, merhumyň jaýynyň jennet bolmagy dile edildi. Hormat prezident Agdaşar sadakatyna gatnaşan üçin ýygnanlar ýüdünip, urada aýna okuryny aýat töwürleri beýik bir barang dergähinde kabul bolsun, merhumyň jaýy jennet bolsun diýip sadaka gatnaşanlar aýtdy. Soňra prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Şawkat Mirziýoýewiň birlikdäki awtolog kergüni Aşgabatyň halkara howa menziline geldi. Şol ýerde hormat prezident özbek kardeşine ýene bir gedek minnetdarlyk bildirdi. Hem oň bilen hoşlaşdy. Özbegistan Respublikasynyň başçylygy watan urdy. 30 aprelde hormat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister kabinetiniň sanly urgamy arkaly Nowatdaky mejlisine çyrdy. Hormat prezident ilki bilen Türkmenistanyň milli geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedow hem Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew bilen mehriban halkymyň gadymdan gelýän däpdi suruny ösürmek, ýaşlaryň arasyna wagt etmek boýunça alnyp barýan işler barada pikir açdy. Milli liderimiz ýaşarda berent insan perwoluk duýgularyny terbiýelemegiň zerurdygyny bellep, şol duýgulary nesilden nesile geçirip, wagt etmegiň wajyp dogany atdy. Şeýle hormat prezident Özbegistanyň türkmeniň döwletlik guruluşy kitabynyň özbek dilinden neşedilmeginiň halkymyz üçin uly hormatyny beledi. Munyň özi ilkinji nowatda iki ýurduň hem doganly halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklary puturlanmak üçin uly ähmiýete eýdir. Hormat prezident özbek halkynyň mehriban halkymyzyň milli däpdi suruny şuňgur hormat sarpa goýanyny hem munyň özi ähli türkmenistandary bu ýsanlaryan atdy. Hormat prezident goňşy ýurtlaryň ýaşarynyň arasyna ruhy ahlak esaslarynyň many-mazmuny düşündirmek boýunça birnäçe teklipler aýdyp, milli däpdi surulamyzyň täze many-mazmuny bilen ideýalarly baýlaşdyryp durulmalygyny beledi. Soňra hökümetiň mejlisiniň gün tertibindäki meseleleri ara alnyp maslahatlaşyldy. Mejlis gatnaşyjylary alnyp barýan işler barada hasabat berdiler. Watanymyzyň gülläp ösmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şartlarynyň mundan belägeme gowrunulmagy bilen baglanşykly işleri hasabatlaryň esasyndazy. Hormat prezidentiň ýol başlygyna maraşylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyň durnukly ösüşiniň üpçüne dirilýänligi, hem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokurlanýany belirli. Hormat prezidentiň belleşýäli milli maksatnamylaryň kesgitini işleňe dogry ýerine ýetirilmegi möhüm güýdipdir. Ol watanymyzyň ähli ugrlardaky ösüşi bilen baglanşyklar. Her bir işte sadaşyk ýokary netijeleri üpçünedir diýip hormat prezident beledi. Häzirki wagtda döwrüň talamyna laýykda işlenmegi ösüşi ykdysadymyzda öňe düşýän adamlaryň mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan bilen her bir işimizi üstünlikleň esasynda düzmeler.
Mälim moşýaly edil watanmadan güllä ösmek hem halkymyň awdançylygy bardak aladym. Giň moçurly oňyň özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy. Hormat prezidentiň hemişe üns merkezine durýar. Şolu özgörtmelerin üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde ýurdumyzy ähli ulgamlarda uly netijeler galany. Hememe geljege önemli garaýar. Hormatly prezident bu öňde durýan işleňi ileri sürýän wezipalarynyň üstüne durup geçdi. Döwlet başlygynda ýurdumdan daşary we içeri siýasatynyň betaraplyk, parahatçylyk, söýjülük, hoşniýetli goňşulyk we özara bähwetli hyzmatdaşlyk ýürürleri esasyna alınıp barlyanyny görkezýäni beledi. Döwletimiziň muhaddiç garaşlarynyň şanly 30 ýylygy 2020-nji ýylyň Türkmenistany parahatçylygyň we anarşmagyň watany ýylyp agranylmagy. Aşgabatyň 140 ýyla münasibetli medeni şäherleriň enşemeti gurulary. May aýynyň dowamyna 1941-nji 1945-nji ýylyň beýik watançylyk urşunyna ýeňiş güni, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemme döwlet baýdanyň güni, Türkmen haratynyň bayramy, Aşgabat şäheriniň güni münasibetli döwlet şäherlere geçirmek meýilleşdirilýär. Hökümetiň mejlisinde döwlet durmuşyna degişli başga-da bir näçe möhüm meseleler garaly, hemme olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden dowamyna Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Russiýa Federasyonynyň prezidenti Vladimir Putin, Owganistan Assam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani, Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan, Bahreýnyň padşahy Hamad bin Isa Al-Khalifa bilen telefon arkaly söhbetleşip boldy. Söhbetleşikde dostlukly döwletlerin başçylary milli liderlerden qaýqasy Märiquli Berdimuhammedowyň ardan çykma derarly ýene-de bir gezek gynanç sözlerini beýan etdiler. Hemde hyzmatdaşlygyň meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Hepden möhüm wakalary hormat prezident bilen el-ýurt bähwetli işleriniň rowaşanyanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokur depinlerde ösýänini äşkar etdi. Güneşi ülkemizden göz yetmez sehradır düzleri, dağları, tereň derýalary, çeşmeler, çaýdary, bagy bostanlyklary bolup täsinlikleri bilen özüne çekiji owdan tebigaty, jahan keşdelerde tebigaty öwrenji alymlarda uly gyzyklanma döredýär. Munyň özü hormatly prezident bilen ýurdumyzda ösürmegiň möhüm ugrary bilen bir hatarda döwlet siýasatyna diýarymyzda siýasatçylygy ösürmäge berýän ünsüniň babatda taýfy tagallalarynyň netijesi. Edil watanymyzyň köýtüne asywtem täsinlikleri ba yerleň biri bolup, owdanlygy bilen görünip maýra diýäne bu günjekde siýasatçylyk ulgamyny ösürmäge uly mümkinçilikler bar. Özüniň tebigy baýlyklary bilen uly gyzyklanma döredýän köýtüne asywtynda soňky döwürde giňmeçörli işler ýabanlandyryp, alyda bu ýerde siýasatçylygy senat puduklaryny ösürmekligi giň mümkinçilikler açylýar. Aslında köýtüne asywty diňe bir baýlyklaryň mekany bolmany eýseme gözellikleň, täsinlikleň ajaýyp meskenler. Ýylyň islenik wagtynda gözelliklere besenen gojaman köýtüneň melhemlik häsiýetli Gaýnar Baba çeşmesi, 47 ummordere, daray derejelileri, dinozawrlaryň aýagylar saklanyp galan täsin berentlik dürli gowaklary görüni haýran goýup, dünýäniň jahan keşdelerinde şerde alymlaryna giň gyzyklanma döredýär. Goroxananyň sevtüňi ösümlik hem haýwanat dünýäsiniň seýrek görnüşleriniň gorup saklanymagyna uly orny bolup olary öwrenmek boýunça alymlar tarapyndan ýygydarly işler geçirilýär. Türkmenistanyň tebigaty gorumak jemgyýetiniň Lewap vilayet bölümlerine berelik guramagyna geçirilýän baý many mazmuny ýoglany wagty ýetiga işleri, okuw maslahatlarynda dürli duşuklary, arkada prezident bilen parafatly başçylygyny berqarar watanymyzda alynyp barýan ekologiýa siýasatlaryny durmuşa ornaşdyrmakda möhüm ähmiýete eýdir. Yeri gelene belläp geçdi Goroxananyň işgärler tarapyndan dağ tebigatyna mahsus agaçlardyr. Gyrmysy agaçlary Goroxananyň çäklaryny köpürtmekde hem ösürip ýetişdirmekde netijeli işler ýoly goýlandyr. Dağdan arşa kerkaw ýaly durry görnüşli agaçlar baý ösümlik dünýäsi bilen gurşulyp haýran galyjy dağ gözellikleri bu töwerekde hakyky tebigi ýadygarlyklary döredipdir. Durus uly çeşmeler täsini ummordere şaglygy, durry görnüşdäki şol sanda möhüm ulmy ähmiýeti bolan gowaklary, baý ösümlik dünýäsi bilen bedeleni göz ýetmez giňişlikler, gyşu ýa-da ýaşyl oturuny arça tokoýlyklary tebigatyň ajaýyp sağlaşmagyny emretirýär. Pasalan sultany Gürkana baharana dowam edýän häzirki ajaýyp pursatlaryna da gözellikleri hemmeni haýran goýýar. Köýtündägiň biodürlügi 1171 görnüşden ibarat bolup, olardan 988 görnüşi ösümlikleň, hemme 183 haýwanat dünýäsiniň wekillerdir. Bu ýerde duş gelýän ösümlikleň aglabasy dermanlyk häsiýetli bolup, hormatly prezident bilen Türkmenistanyň dermanlyk ösümlik ratly ilmi ensiklopedik kitaplaryny özüniň ajaýyp beýan tapýar. Deňiz derejesinden 3139 metre berentlikde ýerleşýän Aýrybaba beýikligi Goroxananyň merkezi böleginde ýerleşýär. Köýtündägiň iň bir täsir ýerleriniň birimi Hujoýpili owasynyň golaynaky dinozawrlaryň ýylarynyň saklanyp galan täsir ýapgytdyr.
Täsine tebiği yapgata dürlü ululukdaky ýylyň 2,5 oglaýynyň bolmagy dinozavrlaryň bir näçe görnüşleriniň şu töwereklerde mesken tutunynyň habar berýär. Daşlan güdüne düýüplü möhürlenen bu gadymy ýyllar köpden bäri öwrenilip, alymlaryň üns merkezine galýar. Köýtünäge özüniň owdunlygy bilen deňsiz taýsy 40 ummur dere, daray dere tutly depe, arnap tokoýgy köýtün köli ýaly täsine tebiği ýadygärliklary bilen meşhurdur. Özüne çekici üýtgoşuk dağ dereleri hemem jürgeleri ösümlik dünýäsi bilen bir hatarda haýwanyt dünýäsiniň wekillerine de baýdyr. Burma şahry dağ tekeleri, telkidir möjekler, geçgaplan ýaly haýwanlar, guşlaň ödürlü görnüşleri, käkirikler dere torgoýlar, bürgütleň uly topory dağ tebigatynyň gözelligine gözellik goşýar. Köýtünäň esasy täsinlikleri garly gowuklar ulgamyna jemlenenler. Häzirki döwürde gowuklary almataýdan içkeni öwrenmek maksady bilen ýa-da işara alyp barylýar. Sebitde 60 ogly ully kiçili gowuklar bolup, olardan 6sy tebiği ýadygärlik hökmünde ikrar edilenler. Çünki bu gowuklary özleriniň alymy gözellik syýahatçylyk gymmatlyklary boýunça ören ähmiýetlidir. Şol gowuklaryň ähli hem garlyk owasynyň günnäwründe köýtünäk ýaşanyň demirgalyk eňidinde deňe derejesiniň 650-850 metr aralykda ýerleşýär. Gowuklarda suw damjalarynyň syryp akmasynyň netijesinde ýyllar, asyrlaryň dowamyna minerallaryň tebiği ýagdaýdaky owadyny keşfi emele giripdir. Gowuklaryň häzirki döwürde giňden öwrenileni hemem iň ulusy özüne çekici täsinlikler bilen köpleri haýrana goýan gap gotun gowukdur. Oňy umumy uzunlygy 56 kilometrden geçýär. Syýahatçylyk infrastrukturasy barha kämilleşýän edip ülkemizde şeýle owadyny tebiği ýadygärliklary almataýdan içkeni öwrenilmäge degişdir. Temiz howasy, ullukçyly, durly suwly çeşmeleri, göre arça tokoýduklary, ajaýyp dağ tebigaty bolan täsin öwrenilmäge garaşylýan gowuklar bilen özüne çekýän durly haýwanlar hemem ösümlikleri baý büýük gözelliklerine täsin ülkesiniň jahan keşdeligini gulläwsen meskenne öwrüljekdigini anamly aýdyp bolar. Goroxanaryň az bir işgäleri tebigaty barha gözelleşdirmek, almy nukdaý nazardan giňden öwrenmek üçin uly mümkinçilikler döredeni gahryman arkadamydan tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýdýar. Iri diyarımdan tebigatynyň gudratynyň göz başarany akal tekebedewi halkymyzyň ýürek buýsanjydyr, köňül ganasydyr. Açlyk sunutyny ösürmekde ýurdumyza getiren dünýä nusgalyk berent sepketler üçin halkymyzyň gahryman arkadamyda urany buýsanjynyň çägi ýok. Muňa ýazgy açapşyk mewsum münasibetli Balkan açlyk sport toplumyny guralan davrada dol şaýatlyk etdi. Balkan açlyk sport toplumynyň öňündäki segiligäkde gurnalan dürli sergilerde ýerleşdirilen gelin ýyldamyň el hünärleriniň nusgalyk önümleri, şaýsepleri, amaly haşym sunutynyň eserleri, bedewlerimiziň bedeg esbaplary öz münasip beýan tapdy. Ýaş tekinleriň bu ýerde bedewlerimiziň keşfini dörüp çekýän suratlarym dawara gatnaşyjylaryň üns merkezinde boldy. Balkan ulaýatynyň surun suratlarynyň Türkmenistan parahaçylyk we ananşmaň watany ýylynyň ösüşlerini, gahrymanlar kadamydan ansan perwer içeri we daşary syýasatyny, bedewatlamada watp edip ýerine ýetiren milli aýdymsadary ýatdan çykmajak pursatlary öwrüli. Soňra ulaýatyň medeniýet we sanat saatlarynyň çykyşlaryny ruhlanan adamlary ýazgy açapşyk mewsumynyň nowatda açapşyklaryna tomaşa etdiler. Açapşygynyň başlanmagy bilen şeýle şahatlykly, göwün joşturjy sesler hasam belende galdy. Jemi çapşyklaryň 5 geçirilip oňa ýurdumyň ähli etrapdara şäherlerinden gamyşgylyk bedewleň ille gulaýy gatnaşdy. Gydykly hemem täsirli geçen ilkinji çapşyk 3 ýaşar atlaryň arasynda bolup, ony bedewleri 1000 metr aralykda güýç tinçler. Gaýratly diýeni dogry taý tapylmady. Ol barlygy 1 minut 4 sekundda geçmek başardy. 3 ýaşar bedewleň arasynda geçirilen ikinji çapşygamy 1000 metr aralygy öz içine aldy. Jan köýürlüriň şowkyna aslynda geçen bu çapşykda 1 minut 5 sekund netije görkezeni Selbigy diýeni dogry bedew birinji bolup pellehana gelmek başardy. Üçüncü çapşygamy 3 ýaşar atlaryň arasyna geçirildi. Bu çapşykda aýmelek 1200 metr aralygy iň oňat netijeni görkezip 1 minut 19 sekundda geçmek başardy. 4-nji çapşygyň şowkynam ýetip boldy. Bu ýarışda 4 hemem uly ýaşar bedewleriň 12-si aýlaga goşuldy. Çapşykda gerçek diýen at hemmelerden saýlanyp pellehana 1 minut 21 sekundda gelmek başardy. Jemleýiji 5-nji çapşyk hasam çekireşikli bolup, olam 1200 metr aralykda geçirildi. Bu çapşyga 4 hemem uly ýaşar atlaryň 12-si gatnaşdy. Çapşygyň tutuş dowamyna jan köýürlüň şahatlyk sesleri berentden berent ýaňandy. Çekireşikli geçen ýarışda algaplan atly, albedew ýarışyň bütün dowamyna öňdeligi ellen bermedi. Ol bu çapşykda 1 minut 20 sekund netijeni görkezip, birinji bolup pellehanadan geçdi. Çapşyklarda öňe saýlanan bedewlere serpaýlar ýapyryp, olaň çapyk suwarlaryna Balkan ulaýatynyň etrap hemem şäher käkimliklerine goýan gymmat bahaly sowgatlary dawaraly ýadyda goşurly.
Dayın şununa paýtatymyzda saglyk ýoluna çykylmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Sport bäýatçylyklar bilen utgaşan bıçara ýurdumyzda gadanlayan üstünlikleň öz boşly beýany urly. Dayın şununa paýtatymyzda saglyk ýoluna çykylmagy dawarly şäherler utgaşdy. Häzir günlerde giň diýwaryň jürgeleri hemem belentlikleri hasam gözel görünýär. Janyş parada howasy tebigatyň täsiri hemem gözel görnüşleri görüni haýran goýýar. Saglyk ýoluna çykylmagy sport bäýatçylyklaryna goşdy. Temiz howada belentlige tarap her bir adam maksady ukunly anama beseni. Bu anamy üstünlikleri gadanmagy düýüplü esas bolýar. Ähli ururda belent sepkitleň eýlenmegi her bir şäherde aýdyň ýola çykýar. Köpetdağın ýapgydy bilen çekilen täsirli saglyk ýoly Aşgabatlyň hemem paýtatma mehmanlarynyň höwes bilen edin jaryan ýerine sport köpçüliklerini gömeden şäherden geçirilen günjegine urly. Saglyk ýoly sagdyn durmuş ýolgyny wagt etmekde döwlet syýasatynyň öz boşly nyşany bolup durýar. Bu ýerde sport şäherleriniň geçirilmegi geljeki ýeňişlemede öz boşly taýýarlyklary, talepleň türgünlüğüň görkezme çykyşlary, olaň sport babaty ýokary taýýarlygyny äşkar etdi. Hormatly dinleýär, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk edýärler. Hormatly dinleýär, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň Nowruz döwri dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa maý aýynyň 3-nä, maý aýynyň 9-na çenni hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani geljek hepdeniň dowamynda ýurdumyň çäýine gün ortagy watardan çyly howa akynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan, Ahal, Lewap, Mar welaýatlaryny we Aşgabat şäherini ýagşyň ýağmagyny, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastakygy. Ýurdumyň Balkan welaýatyny üýtgäp duramurly howa bolup, hepden başynda we ahyryny ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Gün ortagy nogadan demiraz gün atary ogruny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 12-17 gradusdan 23 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 31-36 gradus, welaýatyň Kanariýa etraplaryna 22-27 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatyny üýtgäp duramurly howa bolup, hepden ahyryny atgam ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demiraz gün atardan gün ortagy nogary ogruny ötgedýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 15-20 gradusdan 20 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 22-27 gradusdan 36 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyny üýtgäp duramurly howa bolup, hepden ortasynda we ahyryny atgam ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demiraz gün atardan demiraz gün nogary ogruny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 17-16 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 15-20 gradusdan 20 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 25-30 gradusdan 36 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny üýtgäp duramurly howa bolup, hepden başynda we ikinji ýarymyna atgam ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demiraz gün atardan demiraz gün nogary ogruny ötgedýän tezlik sekundda 8-17-den 17-16 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 15-20 gradusdan 20 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 27-30 gradusdan 36 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşoz welaýatyny üýtgäp duramurly howa bolup, demiraz gün atardan demiraz gün nogary ogruny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 10-15 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 12-17 gradusdan 20 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 25-30 gradusdan 35 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp duramurly howa bolup, hepden ahyryny atgam ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demiraz gün atardan gün nogary ogruny ötgedýän tezlik sekundda 7-10-dan 10-13 metr etýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 16-18 gradusdan 21 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 25-27 gradusdan 35 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly dinleýär, ýurdumyň maý aýynyň 3-nä magnit gaýdasynyň durnuk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz maý aýynyň 3-nän maý aýynyň 9-na çenni hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolyňyz. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüçükleriň maçlarynyň
Qadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýlekem ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligi nazar alyp, pasla wara geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bu düzgünleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň watan habarlary peşiňiz jemleýäs. Berkarar döwletmeden bagtyrlyk döwründe aty watanma Türkmenistan ähli wabatlarda ötüşýär. Ähli ötüşýän ödünine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.